Türkmenistanda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň we müňlerçe adamyň gatnaşmagynda güýzkü bag ekmek mögsümine badalga berildi. Bu çäre üçin Liwap vilayatynyň Farap we Darganaty etraplarynaky büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul ýygnaldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Liwapdan habar berýär. 7 noýabrda Türkmenistanda bag ekmek boýunça ähli halk çäresi geçirildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda şol güni ýerden Prezident Berdimuhammedowyň Hanbeg diýen bedewe atlanyp bag ekmek çäresiniň geçirilýän ýerine barandygy habar berilýär. Çäräniň dowamında Berdimuhammedow sosna nahallarynyň 30 düýbüni oturtdy. Döwlet mediasy munda çuňur manynyň bardygyny aýdyp, bu ýurt garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna giňden taýýarlyk görmegiň başynyň başlanýandygyny alamatlandyrýar diýdi. Berdimuhammedowyň görüldüsini agdy birlik bilen eýerip, çäre gatnaşýanlaryň hem her biri 30 düýp nahal ekdi diýilip resmi habarda aýdylýar. Şu ýyl Türkmenistanda bitaraplygyň 25 ýyllygy münasibetli paýtagtda hemde vilayatlerde jemi 25 million düýp bag nahallary ekilýär. Türkmen prezidenti bu baradaky karary oktýabryň ahirinde gol goýdy. Şonu ýurtda ekilmeli bag nahallarynyň sany 10 million bolandygyndan 25 million düýbe ýetirildi. Goşmaça ekilmeli edilen baglaryň 7,5 millionu Aşgabat töwereginde, galany sewitlerde ekilmeli edildi. Resmi habarda Aşgabatyň niresinde geçirilendigi anyklaşdyrylmaýan bu çäre halk hojalygynyň hemme puwdoklarynyň wekilleriniň gatnaşandygy bellense-de olaryň sany barada hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Türkmen telewizionyasynda görkezilen maglumatlarda dürli ýaşdaky raýatlaryň müňlerçesiniň bu çäre maskasyz gatnaşandygyny görse bolýar. Global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleriň çäklendirilmegine çağrışlar edilýän pursada Aşgabatda we vilayatlarda geçirilen bu çärelerde hemde konsert dawaralarynda adamlaryň sosial aralygy saklamaýandygyny hem synlasa bolýar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Liwap vilayatyna habarçysy regiondaky bag ekmek çäresine büdjet işgärleriniň müňlerçesiniň gatnaşdyrylandygyny we onda karantin düzgünleriniň berjaý edilmändigini habar berýär. Şenbe güni Darganaty etrabyndan Türkmenabada gidýän ýoluň ugrunda geçirilen bag ekmek çäresine Darganatyly Faraply büdjet işgärleriniň efirleriň we mektep okuwçylarynyň müň çemesi gatnaşdy. Olaryň saglygy howp astynda boldy, sebäbi karantin düzgünleri berjaý edilmedi. 2 metr aralyk saklanmady. Adamlar pil we beýleki gurallary bir-biriniň elinden alyp gedekleşip ulandylar. Olaryň ellerinde ellik ýokdy diýip gidlinik şertine sökweteş olan Liwaply habarçy 9 noýabrda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä bu çäre üçin bag nahallaryny satyn almak işleri büdjet işgärleriniň hasabyna amala aşyryldy. Munyň üçin Faraply we Darganatyly büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul hem ýygnaldy diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Habarçy vilayatyň dürli etraplaryndan gelen 3000den gowrak büdjet işgäriniň bag ekmek çäresine we bitaraplyk bayram münasibetli Türkmenabad şäherinde geçirilen konsert hemde beýleki dawaralara eýem bir hepde öňünden taýýarlyk görüp başlandygyny hem aýtdy. Ýeşenme güni hem çyýgly sowuk howa boldy. Ýarym ýagyşly howa aslynda Türkmenabadyň Farawyň we Çärjegiň müňe golaý raýaty ýerden saat 6-dan öýlen saat 4-e çenli bag ekmek, soňra da giýişlik saat 6-dan 9-a çenli konsert çärelerine gatnaşdylar. Şeýle-de vilayat aýlawyndaky at ýarışlaryna we Türkmenabaddaky at sport toplumynaky çärelere ähli etraplardan büdjet işgärleriniň müňlerçesi mejburi gatnaşdyryldy diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosy baýdylanlar barada Liwap vilayaty Türkmenabad şäher Farap we Darganaty etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de pandemiýa döwründe maskasyz we sosial aralygy saklamadan geçirilen bu köpçülikliň çäreler barada ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Adatlyň habarçylary büdjet işgärleriniň studentleriň we okuwçylaryň hasabyna satyn alynýan bag nahallarynyň agla we böleginiň iýdegsizlikden guraýandygy barada indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýärler.